وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. وبز Beni İsrailni deryadan salim geçirdik. Pes olar bir qawmy sataşdylar ki olar öz botlaryny ibadet etýärdiler. Beni İsrailler şonu görüp aýtdylar: "Ey Musa, sen de bizim üçin botlaryny Huda aýlandyr. Şoňa ibadet eder ýani. Şu kawmlaryň botlary bolşýan" diýipdirler. Musa şolara aýtdy: "Siz bir nadan o jahil kawmdyrsınız. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون." Tahqiq bu kawmyň eden zatlary weýran bolup eden ibadetler batyldyr. Allah tebaraka we taala tizlikde olaryň dinlerini weýran edip botlaryny helak eder. قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. Hazreti Musa aýtdy: "Aya men bir Allah tebaraka we taalany goýup başga hudalarny sizin üçin talap edeyinmi? Ve halaniki şol Allah tebaraka we taala sizi jahana artyk etdi." وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Ve yad edin biz sizi Firavunilerden nicat beren wagtymyzy kesede nihayette yaman azap berýärdi. Erkek oğlanlaryňyzy öldürýärdi we gyýda oğlanlaryňyzy hyzmat üçin saklaýardy. Oşu işlerde uly imtihan bar sizin Perwerdigaryň tarapyndan. وَوَاعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. وبز Musaga wada etdik 30 güni. Ve şonu 10 gün bilen tekmil etdik. Pes Perwerdigaryň taýin eden wagty 40 gün bolup tamam boldy. Ve Musa özüniň dogany Haruna aýtdy: "Sen men gowmuma halife bol we islah et we fesat etýänleriň yollarına tabi bolma." وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَن تَرَانِي وَلَكِنِ انظُرْ إِلَى الْجَبَلِ فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى صَعِقًا فَلَمَّا أَفَاقَ قَالَ سُبْحَانَكَ تُبْتُ إِلَيْكَ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُؤْمِنِينَ. O wagty ki Musa biziň wada jaýymyza gelenne Allah tebaraka we taala şonuň bilen kepleşip sözüni eşitdirenne Musa aýtdy: "Perwerdigara, sen özüňi maňa kököz. Seni göreýin" diýdi. Allah tebaraka we taala Musaga aýtdy: "Sen meni görüp bilmersiň. Lakin sen şu dağa nazar et. Eger şol dağ jaýynda sabit durup bilse, sen meni görersiň." Pes wagty ki Allah tebaraka we taala dağa tecelli edip özüni zahir edenne dağını dargadyp yer bilen yeksan etip goýdy. Ve Hazreti Musa bihuş bolup ýykyldy. Pes wagty ki Musa huşa gelenne aýtdy: "Hudaýa, pakdyr sen zatyň. Men towba edip saňa ruju kıldım. Men sen azamatyňa we jalalyňa iman getirenleriň awwalydyr men."